Güneşi diyarımyzyň ähli ýerlerine çaýgylaryň tomatga dyn jaş mögsümini guramaçylykly geçirmekde dogry derejede taýýarlyk görüli. Mögsümiň başlanma münasibetli Aşgabat şäheriniň mekan köşkünde bilim ministrläriniň hemde Aşgabat şäher häkimliginiň bilelikde guramaklaryna geçirilen çäreler körpeleriň kalbyna ýatdan çykmajak duýgular çaýdy. Dawaranyň dowamyna mögsümiň başlanma münasibetli çykyşlaryň bir näçesine orun berilip, olarda Bagtyar çaýgylaryň ýurduna öwrülen diýarymyzda ösüp gelýän ýaş nesiller üçin düýpli tagallalaryň edilýäni şonuň netijesinde çaýgylaryň bu tomuz mögsümine de şadyan we Bagtyar din jalmaklar uğruna ählamatlyklaryň ýoly goýulýany bu soňçlan bellerni. Bir yerden çaýgylar dawaraly ýagdaýda uğradyrly. Bedemen awtowollarda ýola düşen berqara döwletimiziň Bagtyar çaýgylarynyň ýüzlerindäki saatlyk şowkuny hiç bir zat bilen deňer ýal bolmady. Olaryň ýüzlerindäki saatlyk duýgulary hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyz, hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyz bolan bu soňçdan we goňçdan noly. Aydym saatsyň otuna zehini çaýgylaryň ruhyny çykyşlary bolsa, dawara hasa aýratyn öwüşgän çaýdy. Dawarlarda Bagtyar çaýgylaryň mekanyny bolan diýarymyzda ösüp gelýän ýaş nesiller üçin düýpli tagallalaryň edilýäni, şonuň netijesinde çaýgylaryň bu tomuz mögsümine de şadyan we Bagtyar din jalmaklar uğruna ählamatlyklaryň ýoly goýulany goýguwanç bilen bellerni. Aydym saatsyň otuna zehini çaýgylaryň ruhyny çykyşlary bolsa, dawara hasa aýratyn öwüşgän çaýdy. Olaryň hemmesi gökderedäki çaýgylar sagaldy şu din jaş merkezlerine din jalmagy uğrayan çaýgylaryň wagtlarynyň şadyan geçmekleri üçin ajaýyp mümkinçilikler berer. Din jalmagyna gelen körpeler ählamatlyklary bolan din jaş otoglaryna ýerleşdirler. Olarda Türkmenistanyň bilim hemde saglygy goraş we derman senaty ministrlikleriniň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň goramaklaryna tomuzga din jaş mögsümine ýaş nesiller üçin juda täsirli we gyzykly çärelerin enşemet geçirler. Hormat prezidenti bilen ýurdumyň körpe nesliniň din jalmagy we saglygyny berkitmek üçin döredýän mümkinçilikleri, olara birek bilen ýakynan tanyşmaga deň duşlarynyň istek arzularyny öwrenmäge we bu merkezlerde dostlaşyp hakyky dogonlara öwrilmäge şert töredýär. Çaýgylaryň tomuzga din jaş borsatlarynyň hemme taraplaryň täsirli goňaja geçmek üçin ähli mümkinçilikler döredýän hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyz, indi türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza mektep okuwçylary çaý kalplaryndan çykýan alkyş sözlerini aýdýarlar.